Hemmeňde salam. Men şu gerek videoda size e-bilim platformamyzda nädip agza bolmalarını görkezmekçi. Bunun üçin ilk öwlen biziň internet sahypamyza girýäs. Yani e-bilim keseçilik tm.com. Görüşüňiz ýaly şuraya ýaly baş sahypamyz açylýar. Bundan sonra sağ tarapda ýokarda giriş we agza bolýan iki tane düğmecik var. Giriş öň agza bolan bolsaňyz, şu girişiňiz bilen öz sahypamyza girip bilýäňiz. Egerde öň agza bolmadyk bolsaňyz, agza bolýan düğmesine basýaňyz we şu gerek bolan maglumatlary doldurup agza bolup bilýäňiz. Indi birinji doldurmaklaryňyz adyňyz, ikinji familiýaňyz, üçünji elektron poçtaňyz, dördünji we beşinji açar söz. Yani koduňyz ýa-da paroluňyz. Indi men size şöyle doldurup görkezmekçi, mysal üçin ady e-bilim diýelim. Familiýasyna ýene e-bilim diýelim. Bu bir mysal üçin, şonuň üçin men özüme ne diýen, siz öz adyňyz, familiýaňyzy ýazyp bilersiňiz. Elektron poçta e-bilim elektron poçtamyzy girdik. Indi açar söz. Açar söz her kimiň özüniň açar söz bolýar, özüne degişli we onu hiç kimle paýlaşmalar. Sebäbi her kimiň öz sahypasyna özü girmeli. Açar sözüni kedek ýazýar, tasdiklamak üçin, dogry ýazmadymy barlamak üçin. Soň agza bolup şuna basýas. Ondan sonra biz ýene baş sahypa ýaz. Ýöne bu wedek biz öz hasabymyzyň içi bilen, ýani şu ýerde agza bolan maglumatymyz çykýar. Ýani şu biziň öz şahsy sahypamyz. Ýöne bu sahypamyz biziň elektron poçtamyzda tasdiklanmadyk. Ýani şu elektron poçta bilen biziň özümiziň agza bolanlygymyzy tasdiklamak üçin siziň elektron poçtaňyza şular ýaly bir e-mail gelýär. Verify your email diýip. Şunun üstüne basýaňyz, ondan sonra siz täzeden baş sahypa ýetirýär. Yani şu baş sahypa siziň ulanyp biljek taýyny bolan baş sahypaňyz. Tasdiklanan hemme zady yer we yer bolan baş sahypa görüşüňiz ýaly. Öňkü baş sahypadan çykýaňyz we tasdiklanan baş sahypaňyzda kurslar gözledip okap başlap bilýäňiz. Bu ereki videomuz şulardan ibaret. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun.